Türkmenistan'ın raýatlary Birleşen Ştatlarda 3 gün bäri protest aksiýalaryny geçirýärler we Türkmen konstitusiýasyna geridiljek üýtgetmeler şeýle Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty bilen ılaşmaýandyklaryny beýan edýärler. Edil şu pursatda protest aksiýasy Washingtonda geçer. Biz onuň guramaçylary bilen video arkaly söhbetleşik geçirýäris we bolup geçen ýagdaýlar barada olaryň özlerinden gurrun bermegi sorýarys. Edil, Murat salam. Edil, häzir siz nerede? Biz häzir Washingtonda Türkmen ilçehanyň öňünde, ine siz görüşiňiz ýaly, öňünde aňarda daşda bir security dur. Şu ak kapy kameraly, şol Türkmenistanyň ilçehanyny. Şu ýerde bizim esasy maksadymyz Türkmenistanyň ilçehanyna, Türkmen döwletine bizim esasy talaplarymyzy eşitdirmek. Biz referendum isleýär. Rahat miting gedip dur. Washingtonda 1 sentýabrda. Murat, ilçehanyň öňünde üýşen adam näçe? Hem guramaçylar kim? Guramaçylary tanatsaňyz. Şu guramaçylar beýerde Amerikadaky aktivistler. Bular esasy hemme ştatlardan amma şu günne köpsi işler gelmedi ýöne bir de SMS urup bolýarlar. Şu adamlar 20-30 adamlar esasy maksady şol Türkmenistanyň watandaşymyzy gollap referendum ettirmek üçin biz şöyle geldik. Murat, Türkmenistanyň häkimetlerinden edýän talabyňyz näme? Biz Türkmenistan hökümetinden 20 sentýabrda geçecek avtomatik uğruna mecliste täze konstitusiýany kabul etmegine karşı. Biz şu esasy kanunun esasy üýtgemelerini diňe referendum üstünden adaletli geçirmegini talap edýär. Türkmen ilçehanasından ýanyňyza çykan adam boldumy? Türkmen ilçehanasından ýanyňyza çykan adam bolmady. Komitet Nasionalny Bizapaslygyň biri ýanyňyza çykyp bizi kamera aljak boldy, ýöne bir ýanyna baryp güleşmäne barany gaçyp gitdi ol. Türkmen ilçehanasından öňe çykmaly. Bular diňe korrupsiýada pasportlarda pul ýasap oturup şul başga döwletlerde korrupsiýany Türkmenistanyň hyýal edip oturýarlar. Başka bir Türkmen adama ya raýatyna şulardan kömek ýok düýünden. Murat, siz öz beýanatyňyzy Türkmenistanyň resmiýetlerine gowşurmak isleýänligiňizi aýtdyňyz. Gowşurup bildiňizmi? Hawa, biz Türkmenistana düýünden bäri miting geçirip gelýär. Houstonda geçirdik düýün. Orta Central Parkynda. Şo ýerde biz açyk live reportajyny etdik. Ýanky günden göni. Biz gaýdyşyn köp mesajlar aldık Türkmenistan'dan, köp sağ bolsunlar aýdyk. Bütün halk bize üns bilen seredýär we bizi gollýar. Sebäbi biz ýediňsini ýeketek miting geçirip şoluň isleglerini şöýerde aýdýar. Şonuň üçin bular şoluň isleglerini aýdanmada gatnaşat bolýar. Murat, siziň indiki planyňyz näme? Siz indi nire barýarsyňyz? Biz şu gün şöýerde miting edip eden soň ertir 12'de häzir 15:00 şu gün kongresiň öňüne gider. O ýerde kongresmenleriň öňüne çykyş eder. Ondan soň ertir 2 sentýabrda biz nesip bolsa New York'ta, Manhattan'da onuň ýanky bütün dünýä gurumanyň öňüne çykyş eder. Bizim konstitusiýa hukuklarymyz ýitirilýär, ogurlanýar. Berdimuhammedow diktator tarapyndan diýip çykyş eder. Aktivistler Türkmenistanyň baş kanunynyň üýtgedilmeginiň ýurtda häkimetiň bir ýerde jemlenmeginiň doly kanunlaşdyrylyp ýygyna gaýtaryp bolmajak bir ýagdaý alyp barýanlygyny aýdýarlar. Näme üçin? Öz pikiriňizi mälim edäýsiňiz. Sebäbi şul konstitusiýaň çalışmalary esasy çalışmalar, ol düýpli çalışmalar. Şu bizim esas kanunynyň konstitusiýasynyň düýbi şul üç şahy döwletiň üç şahy prezident, oň ispanýytyň wagty, meclis we onuň wekilleri, ýanky etraf welayet, onsoň üçüncü şahy konstitusiýony sud, ýokary sudy we onuň şahlary azatlykda bir-birine awtonom işläp durmaly. Şu ýerde bolsa prezident şol esas şahy meclisi we şonuň aşaky welaýatyň wezipelerini ogurlap alýar. Şoňa biz garşy. Ol bir konstitusiýaň düýünden üýtgetmeleri. Onu diňe halk maslahaty bilen ýanky referendum esasy üstünden edilmeli. Şoň üçin biz referendum isleýär. Biz şu 20 sentýabrda şul meclisde
ekrar edilmez ýaly çykyş edýär. Yine bir sowal sizin egindeşleriňizden öz pikirini mälim etjek barmy häzir? Öz pikirini paýlaşjak. Häzir bular ýa-ni miýzik gidip dur, açyk kyn bolýar. Egerde häzir men haýyş edeýin. Boldymy? Ha, bir minut. Radio Liberta nime diye aýtjak bolsaňyz, ine aýdyp bilersiňiz. Düýeji. Men bir vatandaşym, men bir ýyllaşym, biz Türkmenistan konstitusiýasyň üýtgemegine ine bilegellik şöre. Bular Kanadadan geldi, menem Fransadan geldim. Ine Radio Liberta üçin bir zat aýtsaňyz. Muhammed Döýeci salam. Dünýäni şu cinayetkar toporla 28 ýyllar anak geldiler. Näme üçin? Türkmenistan taýlamak üçin. Bizi öz çağlamyzdan aýyrmak üçin. Eje kakalary öz çağalaryndan aýyrmak üçin. Ejeni adamlamyzy öz ýurdundan aýyrmak üçin. Şulo bizi otada gawa goýmak bilen, dünýäni ağlamak bilen şolary oňartdy. Ýöne inni bizim şu gerçek ayal ýzymyz, şu garry ejelemiz, şu ayallamyz inni ruhsat bermer. Inni olan döwrü gutardy. Inni öz ýurdumyzda biz eýetdik. Şol üçin hiç illi konstitusiýa üýtgeç girilmek bolmaýar. Öňkü girdelere kabul edemde diňe halkyň göni gatnaşmagyna, bütün dünýädäki Türkmenistanlyň göni gatnaşmagyna referendum geçirilmegini biz talap etdik. Muhammed köp sag bolyň. Murat Gurbanow Washingtondan biz bilen habarlaşyp gurrun bereniňiz üçin köp sag bolyň. Size saňar ýakasyn Türkmenistanyň azatlygyny almana kömek edýäniňizde. Biz Türkmen halk bilen elmedama. Sag bolun.